Salam ele hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir tarap yurdumyzdaki täzelikler kimim habarlary bilen taşdyrgan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Daşow vilayatyna toý saparyny amala aşyrdy. Hormatly prezidentimiz Daşow vilayatyna ugramak üçin ýerilen paýtatymyzyň halkara howa menziline geldi. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň halkara howa menziline gelip, bir ýerden iş sapary bilen Daşow vilayatyna ugrady. Daşow vilayatyny tarap ugralan hormatly prezidentimiziň uçary biraz wagtdan Daşow şäheriniň halkara howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde arkadagy serdarymyz mehirli garşylandy. Sizin koyunu 360 erelli, aşık aydın pirli, Göroğlu'nun at segreden andalıyımın destandıdan, kahraman arkadağımının bahtiyarlık dövrün verip, öz halkına cennet kurun. Kadimi vaat toprağına ilkinci devlet taparınızın kutlu, düşümlü olmağını arzulat, bir nama aydar bulduk. Görmem, ne aydar Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde ministrler kabinetiniň göçme meclisini geçirdi. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary,
Biz şu Ministerler Kabinetinin göçme meclisini geçirýär. Mecliste Daşowut welaýatyny durmuşlyk taýdan ösdürmegiň wezipelerini ara maslahatlaşar. Şeýle Ministerler Kabinetinin başlygynyň orunmasarlarynyň hasabatlaryny dinler we resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder. Hormat prezidentime de meclisin gün tertibine geçip, ilki bilen Ministerler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Muhammedow söz berdi. Vice-premier hormat prezidentimiň ulul beren taşygyna laýyklykda geljek 7 ýylda döwletimizi ösdürmegiň prezident maksatnamasyny taýýarlamagyň şäherlerini Daşowut vilayatyny durmuşlyk saatlarydan ösdürmek boýunça teklipler barada hasabat berdi. Ve strategik meýilnamanyň şäherlerini geljek ýyllarda ýurdumyzyň Daşowut vilayatyna finagy toplumlarynyň ähli ulgamlaryny iri maýy goýumlaryny çekmegiň hasabyna gaz, himiýa, energetika, ýeňil senagat we gurulşyk serişleri puwdoklaryny döwre baplaşdyrmak, vilayatyň ykdysadytyny innovasiýon we sany tehnologiýalary ornaşdyrmak, gaýtadan işleýän senagaty mundan meýlekde işeňleşdirmek gözüňde tutulýar. Ulug logistik ulgamynyň mümkinçiliklerine netijeli peýdalanmak, üstsaşyl we multimodal ýük gatnawlarynyň möçürini artdyrmak, vilayatyň çägini owagçylyk maksatly ýer gaznalaryny dolandyrmagy kämilleşdirmek, suw tygyşytlaryjy tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen owagçylyk we onuň bilen baglanyşykly puwdoklary, mallatçylyk ösdürmek, öýre meýdanlaryny giňeltmek, adyk önümleriniň önümçiligini ýokalandyrmak ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryndadyr. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherleriň, itraplaryň we itrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2027-nji ýyl içinde üçin milli maksatnamasynyň taslamasyna Daşowut vilayatyna täze deskalaryň gurulşygyny amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayaty durmuşlyk saatlarydan ösdürmegiň derejesini ýokalandyrmak, ilatyň ýaşaýyş derejesini hasa ýokalandyrmak boýunça işleriň dowam etmeginiň zerurdygyny belledi. Şu ýylda gözüňe tutulan maýy serişleriniň maksady laýyk ulanmak meselelerini hem-de täze ölümçilikleriň gurulşynyň başyny hemişe üns merkezine saklamak zerurdur diýip döwlet başçylarına aýtdy. Geljek 7 ýyl üçin prezident maksatnamasyna ýurdumyzy hem taraplaryn ösdürmek, her vilayatyň çäk taýdan ýerleşini hem-de tebigy serişlerini nazara almak bilen döwrewap toplumlary we goşmaça iş orunlaryny döretmek boýunça çäherleri gözüňde tutmak wajypdyr diýip hormat prezidentimiz belledi. Hem-de vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministerler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier Daşowut vilayatyny durmuşlyk saatlarydan ösdürmek boýunça görülýän şäherler barada hasabat berdi. Daşowut vilayatynyň çägine ýerleşýän Türkmengada döwlet konserniне, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna, Türkmen maştaky nertigaýtan işleýän zawodlar toplanyna degişli idara kärhanlardaky iş orunlarynyň işgärler bilen üçinçiligi barada hasabat berildi. İçerki sarpejleri hem-de daşarky bazarlary tebii gaz bilen büýükdensiz üçin etmek maksadyna Daşowut gadakdyr we Daşowut gaz üçinçilik müdürlikleri tarapyndan zerur işler geçirilýär. Daşowut hidrogeologiýa ekspedisiýasy ilaty arasy agyz suw bilen üçin etmek hem-de onuň gorlaryny artdyrmak işler bilen meşgullanýar. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýalňyç energetika toplamyny ýerigderli diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegiň we puwdogyň mali ýagdaýyna gözelçilik güýçlendirmegiň wajypdygyny çekip, vice-premier ygtybarly daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýylary beýfiti gatnaşyklary hem-de tejribe alşmagy dowam etmek, şol sanyna neft-gaz guýularynyň önüm berjiligini ýokalandyrmak babatda hyzmatdaşlygy giňeltmek, maýy goýum işçiligini höwetlendirmek boýunça çäreleri görmek babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier guýulary düýpli awatlamak we gapdal üstüne gazmakda ulanýan göterji enjamlary we olara ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn almak hakynda kararyň taslamasyny taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hasabat berip, döwlet başçylarynyň garamagyna degişli kararyň taslamasyny hödürledi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, degişli karara gol çekmek bilen vice-premier bir resmi namanyň talab laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz neftiň we tebii gazyň çykarylýan hem-de gaýtan işlenýän möçürlerini mundan meýlekde artdyrmagyň, gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ählidi bilen netijeli gatnaşyklary puwtalandyrmagyň hem-de täze bilelikdäki tassamalary durumça geçirmegiň zerurdygyna üns çekdi we bu babatda vice-premier degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministerler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Glyzow söz berdi. Vice-premier Daşowut vilayatyny durmuşlyk saatlarydan ösdürmek boýunça görülýän şäherler barada hasabat berdi. Vice-premier şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşlyk saatlarydan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda Daşowut şäherindäki Serdar paýta egirji fabriginiň durkuny täzelemegiň hem-de döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrmagyň gözüňde tutulýanyny barada aýtdy.
Bu babatda Dokument Tenagatı Ministerligi tarapyndan halkara bäsleş geçirildi we bu mesele boýunça teklipler öwrenildi. Fabrikaň durkunyň täzirlenip, düwrewap enzamlar bilen enzamlaşdyrylmak netijesinde kärhananyň önümçi kuwaty artar, öndürilen önümleriň hili ýokalanar, eksportyň möçürleri artar, täze iş orunlary dörediler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ilertülýän uglary hemde dünýäniň ykdysady giňişliginde umumy ýakynlaşmak ýagdaýlaryny nazara almak bilen ýurdumyzyň Dokument Tenagatynyň innowasion ykdysadyetiniň okunly ösüşiniň aýdyň misaly bolup durýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz kärhanalaryň düwrewaplaşdyrylmagynyň we öňdewaji enzamlaryň üçin edilmeginiň öňde goýulan maksatlary üstünlükli ýetmäge ýardam edýänini belläp, teklipleri için seljermegiň hemde olaryň üstünde işlemegiň wajypdygyny aýtdy. Bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyga dönüp şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, ýekşenme güni biz türkmen halatynyň bayramyny giňden belläp geçeriz. Men ministrler kabinetiniň adyndan halaçylyk podogynyň ähli işgärlerini türkmen halatynyň bayramy bilen tüýşürekden gutlaýan. Olar alyp barýan işlerine mundan beýlekde ulus-sünnükleri, daraklarynyň sesiniň hemişe batly ýanglanıp durmagyny arzu edýän. Meclisiň başynda hormatly prezidentimiz has tapawutlanan halçylary Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady dakmak hakyndaky permany gol çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier Gurulşyk we Senagat toplumy tarapyndan Daşoğlu vilayetini durmuşyk ykdysadydan ösürmek maksady bilen alınıp barlayan gurulşyk gurnama işleri barada hatabat berdi. Düýpli maýy goýumlarynyň hasabyna Betebitde jemi 48 binanyň we disgalaryň gurulşyk işleri amala aşyrylýar. Olaryň 20-si durmuş maksatly, 28-si bolsa öňümçük maksatly disgalardyr. Şu ýyl 7 disgany we binany, şol sanyna 450 orunlyk köpügli hasahanany, 150 orunlyk onkologiýa merkezini açyp ulanmaga bermek beýleşdirilýär. Mundan başga da 600 orunlyk 2 orta mekdebiň, 240 orunlyk çağalar bagynyň hemde çağalar üçin düwrewap din jar sevgäkiniň ýolagçy awtomendiliniň gurulşyklary güýçli depkinlerde alınıp barlýar. Daşoğlu vilayetiniň häkimliginiň hemde raýatlaryň buýrmaty itaatynda ilaty ýaşaýyş çaralaryny üçin etmek boýunça meýilnamalaryň çäklaryny 35 sany 4 gatly 16 we 24 öýli ýaşaýyş çaralarynyň gurulşygy dowam edýär. Energetika Ministerligi tarapyndan ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamyny döretmek boýunça taslamany durmuşa geçirmek maksady bilen güýjülmesi 500 kW bolan Balkan Daşoğlu ugru boýunça ýokary voltly asma elektrik geçirjiginiň hemde beketleriň gurulşyk işleri ýokary depkinler bilen dowam edýär. Bir taslamany belirlenen möhletini tamamlamak üçin ähli zerur çäreler görülýär. Vilayetin o yerlerine, şäherçelerine, etraplardaky şäherlerde we etrap merkezlerine içerki avtomobil ýollaryny gurmak we kerek edýänleriniň durkuny täzelemek boýunça işler ýaýwanlandyryldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayeti hem etraplaryny ösürmek boýunça alınıp barlayan giňerimli işleriň wajypdygyny öňçekdi. Hemde ilatyň münasip, oňoýly durmuş hemde dörejikli däkmek üçin şertleriň döredilmeginiň zerurdygyny belläp, bu babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier ýurdumyzyň owagçylyk ölümlerini öndürjülerini mineral dökünler, Türkmen Himya Döwlet Konserniň kärhanalary tarapyndan bolsa zerur himya ölümleri bilen öpüşün etmek boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmen Himya Döwlet Konserni bilen Uzhimya Impex jogapkärçilik çäkli jemgyýetiň arasynda degişli şertnamany baglaşmak hakynda kararyň taslamasy ödürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, içerki sarpejleri owagçylygyny hemde öňümçüklerde giňden ulanýan himya önümlerinden öpüşün etmek boýunça amala aşylýan işleriň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz degişli karary gol çekip, vice-premier bir orada alınıp barlayan işlere berip gödөгçülük öpüşün etmegi hemde ýurdumyzda öndürilen tarpejler tarapyndan uly istek bildirilýän himya önümleriniň möçürlerini ýygyderli artdyrmak we görnüşlerini giňeltmek boýunça öňde goýulan wezipeleriň baglanykda ýurdumyzyň himya senagatyny ösürmäge aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier Daşoğlu vilayetiniň tuğup tinçligini gowlandyrmak, şeýlekem ýurdumyzyň sebitlerine gallar onu görýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi.
bellenşýäli Daşoğlu vilayaty boýunça geçirilen teljerme işleriniň netijelerine laýyklykda Tebitiň ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini hemde meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek maksady bilen 2022-2028 ýyllar aralygynda geçiriljek çäreleriň degişli hatapnamalary ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, wezipe borçlaryny talablaryk ýerine getirmän Daşoğlu vilayatynda suw üpçünçiligini gowlandyrmak, suw terişlerini tygşykly peýdalanmak, goşmaça gorlary döretmek we puwdugyň desgalaryny netijelik ulanmak boýunça alınıp balyan işlere gödegçilik gowşadan üçin suwçylygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanowa bir kenç eglan etmek hakyndaky degişli buýrugy gol çekdi. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, gallar ogyny peýdaralaljak diýeni ýan kampanýalary, awtolog terişlerini, şeýlekem kabul ediş nokatlaryny mögsüme taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler barada habar berdi. Bu mögsümiň guramaçykly geçirilmegini üçin etmek maksady bilen Owazlyk toplumuna degişli ministrligiň we puwduklyň durmuş idaralarynın ýol başlary vilayetler boýunça jogapkar edilip bellenildi. Endi olar iş saparlaryna uğradyldy. Vice-premier hormatly prezidentime de gallar ogyny başlamagyň senesini belläp bermek, hemde bu mögsümi ak pata bermek haýyşy bilen güllendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şeýle diýdi. Hormatly adamlar, ýurdumyzda owa hojalyk puwdugyny ösdürmek boýunça giňerli işler alınıp barylýar. Döwletimiz tarapyndan daýhanlarymyz üçin ähli derur şertler döredilýär. Daýhanlarymyz ýokary hilli tohum, mineral dökünler, kimik terişler, döwrewap owa hojalyk tehnikalary hemde suw terişleri bilen doly üpçün edilýär. Şonuň bilen birlikde ýurdumyzda azyk howpsalygyny üpçün etmek boýunça maksatnamaly işler durmuşa geçirilýär. Şu ýylda ýurdumyzyň vilayetlerine buğdoýyň bol hasyly ösdürip ýetişdirildi. Ýetişdirilen buğdoý hasylynyň ýetkisiz ýygnan alınmagy ýurdumyzda azyk bolçulugyny puwtalandyrmagyň kepili bolup durýar. Şoňa görä de ýurdumyzyň Ahal, Lewap we Mary vilayetlerine şu ýylyň 3-nji iýunynda, Balkan we Daşoğlu vilayetlerine bolsa 10-njy iýunynda galla oragyna başlamaga ak pata berýän. Hormatly ýaşullarymyzdan bolsa galla oragyna bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş edýän. Ýurdumyzyň zähmetsewer gallaçy baba daýhanlaryna, ähli owu hojalyk işgärlerine berk jan saglyk, maşgala we dançylygyny tüý sürekden arzu edýär. Çäziňde bereket edermen gallaçy baba daýhanlar. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary toýly ýawa söz berdi. Vice-premier Daşoğlu vilayatyny durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça alam bilim, saglyk goraş, sport ulgamlaryna alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Vice-premier vilayatyň Daşoğlu şäherine 450 ornuk köpükli hastahananyň we 150 ornuk onkologiýa hastakanasynyň gurulyp ulanmaga berilýäni üçin vilayatyň ýylatynyň adyndan hormatly prezidentime de hoşallyk bildirdi. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň ýazyrky zaman innowasion enjamlaryny üçin edilen dünýä derejeli täze lukmançyk idaralary ýylaty ýokary hilli lukmançyk hyzmatlaryny üçin etmekde, dürlük etelleriň öňüni almakda hemde olary bejermekde möhüm ähmiýete eýe bolar. Ýurdumyzyň Daşoğlu vilayatyny durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasynyň çäklerini bu ýerde bilim idaralary, şol sana multimedia enjamlary, kompýuter tehnologiýalary bilen üçin edilen lingafon, wehmet, aýdymsaz otoglary hemde sport zallary gödüň ötülen çağlar baglary we umum bilim berýän orta mekdepler gurulyp ulanmaga beriler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, halkymyzyň saglygyny berkitmek hemde awadançylygyny ýoklandyrmak hemişe alınıp balyan döwlet ýadatynyň möhüm ugry bolar. Muňa dünýäniň laýyk gelýän iki sany taglyk goraş tesgasynyň ulanmaga berilmegem şaýatlyk edýär diýip bellädi. Döwlet başlarymyz bu ýurda geçirilen işleriň ören möhümdigini belläp, vice-premier bilim, alim we sport ulgamlaryny tutuş ýurdumyzda da aýry-aýry sebetlerde de mundan meýlekde kämilleşdirmek bilen baglanyşyk meseleleri gödekçilikde taklamak tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier 2022-nji ýylyň iýun aýyna geçiriljek esas şäherleriň maksatnamasy hemde ulanmaga beriljek durmuş medeni maksatly desgalaryň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen şäherler Daşoğlu vilayatyny durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça geçirilen işleriň çäklerini ýurdumyzyň Demirgazyk vilayatynyň medeniýet idaralarynyň işini kämilleşdirmek babatda alınıp balyan işler barada hatabat berdi.
iyun ayına çağılır goramağın halkara günü, bütün dünya velosiped günü, alımlar günü, medeniyet ve sungu dişkarlarının hem de Magtymly Pragynyň şygyret günü münasibetli dürlü çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, vice-premieri gözüň tutgan çäreleri ýokary derejede guramak we geçirmek, olary ýaşlary has giňden çekmek boýunça anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier şu ýylyň 4-nji ýylyna geçirmek gözüň tutlan Daşoğul vilayatynyň milli taryhy medeni mirasyň obýektleri halkara fiýagatçylyk ulgamynatly alyp maslahaty görýän taýýarlyk barada hatabat berip, hormat prezidentimiň garamagyna degişli meýilnamany güdürledi. Çärenin çäklerini, meýdan şertlerini, okuw maslahatlaryny hemde sany ulgama arkaly daşary ýurtdaky nämermenleriň çykyşlaryny guramak meýilleşdirilýär. Okuw maslahatyna gatnaşyklaryň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyny girýän Könrügenjiň taryhy medeni ýadygarlyklaryny gedirenji gözüňe tutilýär. Şeýlekem olar arkeolog gazyp aktarşy işleriniň bir näçesi bilen tanşarlar. Hormat prezidentimiz hüdürünün meýilnamany makullap, ýurdumyzdaky taryhy medeni ýadygarlyklary düýpli öwrenmegiň we dünýäde wagt etmegiň hem-de bu wagtda UNESCO bilen hyzmatdaşygy giňeltmegiň ähmiýetini belledi we meýilleşdirilen halkary çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek bagtda vice-premieri degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew gözüçi edýän düzümleriniň Daşoğul vilayatyny durmuşyk ykdysadyň ösürmek boýunça ýerine ýetirýän işler barada hatabat berdi. Daşoğul vilayatyna ýetasy telefon belgileri we üýjükli aragatnaçyk belgileri ornaşdyryldy. Türkmen Awtolary agentliginiň buýrmasy boýunça Daşoğul şäherine şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ýolagçy awtomenziliniň gurulşygy alınıp barylýar. Munyň özi täze iş orunlarynyň düredilmegini şertlendirer. Türkmen Hawa Ýollary agentligi tarapyndan Daşoğul halkara hawa menziline degişli mihmanhananyň durkuny täzelemek işleri tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylýar. Şeýlekem Daşoğul vilayaty häkimliginiň buýrmasy boýunça Türkmen Demir Ýollary agentliginiň işgärleri üçin 4 gatly 16 öýli 4 sany we 4 gatly 24 öýli 2 sany ýaşaýyş çaýynyň hem-de Türkmen Hawa Ýollary agentliginiň işgärleri üçin 4 gatly 24 öýli 3 sany ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygy alınıp barylýar. Daşoğul şäherine ulug aragatnaçyk pudugynyň işgärleri üçin ähli amatlykları bolan ýaşaýyş çaýlarynyň hem-de vilayatyň Gurban Sultan ijadına etrawyna fiýimli we öýjükli telefon belgilerini hyzmat ediş, poçta uratmalaryny kabul ediş we tapşyryş nokatlaryny özüne jemleýän aragatnaçyk bölüminiň täze düýgürawap idara binasyny gurmak boýunça teklipler taýýarlanýar. Şoň bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna bu boýunça bäsişlikleri geçirmäge degişli taslamalar hödürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly, Daşoğul vilayatynda da pudoklary senagatlaşdyrmak, halkary ähmiýetine ýa bolýan ulug ulgamny ýygyderli ösürmek bilen baglanyşykly düýpli özgürtmeleriň amala aşyrylýanyny belledi. Döwlet başçylarymyza şäherlerde we owalarda ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýemünden meýlekde gowlandyrmagyň, raýatlarymyzyň abadançylygyny ýokalandyrmagyň milli maksatnamalaryny we strategiýalaryny durmuşa geçirmegiň möhümdigini öňe çekip, durmuş maksatly desgalar gurmak boýunça beýaslyşykları geçirmäge ygtyýar berdi. Ministrler kabinetiniň mejlisinde soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow döwletimiziň hukuk bunyadyn pogtalandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Bellenşäli ýurdumyzyň ýagly künjeklerini, şol sanyna Daşoğul vilayatynda da tewitleri durmuş ykdysadyň ösürmäge gönükdirilýän giňerimli taslamalar amala aşyrylýar. Bu işler bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistanyň 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň milli maksatnamasyna, o milli maksatnamasyna hem-de ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda alınıp barylýar. Meclisiň deputatlary şol sanyna Daşoğul vilayatynyň saýlanan deputatlar vilayet, etrap we şäher häkimliklerine raýatlaryň ýür tutmalaryna garamak boýunça geçirilýän kabul edişliklere gatnaşýarlar. Taýrowçylar bilen ýygyderli duşýarlar. Adamlaryň kanunlar we kararlar barada pikirlerini we tekliplerini öwrenýärler. Kabul edilen resmi namalaryň ähmiýetini düşünýärler. Şeýlekem etraplaryň halk maslahatlaryna we ýeňiş agdalaryna usulet kömegini berýärler. Hormat prezidentime de Milli Geňeşiň Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny munun meýlekde kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik täpleri pogtalandyrmak boýunça alyp barýan işiniň ýürüýän wajypdygyny belledi. Döwlet başçylarymyz Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow hem-de vice-premier Galizow halçylarymyza döwlet ýylaklaryny dawarly ýagdaýda gowşulmagy tapşyrdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny munun meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen alınıp barýan meýilnamalaryň işler barada maglumat berdi.
adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, sebitleri ösürmek, daş gurşawy goramak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak hemde döwletimizi bundan meýlekde syýasy, ykdysady we meden taýdan ösürmek babatda kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmäge gönükdirilen gelip gowşaýan teklipleri serjermek boýunça degişli işler geçirilýär. Döwlet başlarymyz sebitleriň durmuş ykdysadyň okundy ösmegine, olaryň ägir türlü kuwatyndan netijeli peýdalanmaga ýardam edýän kanunçylygy munun meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen aral meselesi boýunça hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bu wagtda ýurdumyzda Aral deňizi bilen baglanyşly ýagdaý bilen şertlendirilen täsirleri azaltmaga hemde ýylatyň durmuş ykdysat şertlerini gowlandyrmaga gönükdirilen anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Bu ýurda dünýä birleşiginiň tagallalaryny utgaşdyrmak maksady bilen Türkmenistan halkara derejesinde umum başlangyçlary ýylydyr öňe sürýär. Ýurdumyzda amala aşyrýan işlerde Aral deňiziniň ekologiýa meselelerine üren uly ähmiýet berilýär. Hyzgysanyň Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Aral milli maksatnamasy işlenip taýýarlandy we geçen ýylyň 20-nji oktýabryna kabul edildi. Bu maksatnama Daşoğlu vilayatyna durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen esasy resmi nama boldy. Maksatnama laýyklykda Daşoğlu vilayatyna 3 sany köp ugurly hassakanany, 7 sany suwara saraýjy desgany gurmak, Daşoğlu şäherine kuwatlylygy 120 megawatt bolan gaz turbinali elektrik stansiýasyny gurmak gözeňletdirildi. Aral milli maksatnamasynda gözeňletilen 86 taslamadan 48-si Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň çağalar gaznasynyň ilat gaznasy, azyk we owagçylyk boýunça guramasy we beýleki halkara guramalar bilen birlikde durmuşa geçirilýänini aýratyn bellemek gerek. Aral deňiziniň sebitinde daş gurşawy goramak we ekologiýa hukuklygyny öpüşetmek babatda alınıp barlayan halkara gatnaşyklary ösürmek maksady bilen bir näçe teklipler taýýarlandy. Ýazirki wagtda howanyň iqlimumy ütgemegi netijesinde Aral deňizi bilen bagly meseleleriň oňun çözgütlerini tapmaga gönükdirilen çäreleriň durmuşa geçirilmegi, şol sanyna ýurdumyzda halkara guramalar bilen ýakyn hyzmatdaşlykda howanyň ütgemegi we daş gurşawy goramak boýunça ýöňde barys tehnologiýalary ornaşdyrmak we olardan netijeli peýdalanmak işleri aýratyn ähmiýete eýe bolup durýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, mehriban arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça sebitleri toplumlaryň ösürmegiň, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagyň, şeýlekem adamlaryň saglygy barada hemme taraplaryn alada etmegiň, şol sanyna ekologiýa we daş gurşawy goramak ýaly mühim meseleleriň döwlet ýasatynyň ilertilýän ugurlarynyň hataryna kesgitlenendigini belledi. 27-nji maýda Daşoğlu vilayatyna durmuş ähmiýetli mühim desgalaryň açylmagynyň gözeňde tutulmagy munyň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet başlarymyz beýan edilen teklipleri makullap, Aralyaqa sebitinde ekologiýa hukuklygyny we durnukly ösüşi üpçünetmäge, umuman sebitde durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalaryň çäreleriň amala aşyrylmagyny gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny belledi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz vice-premieri degişli taşlyklar berdi. Ministrler Kabinetiniň meclisinde soňra hormatly prezidentimiz Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazam Radowa söz berdi. Häkim hormatly prezidentimize Daşoğlu vilayatyna sapar bilen gelenlik üçin sebitiň ähli ilatynyň adyndan hoşallyk bildirdi we bu saparyň vilayatyň ähli adamlarynyň şatlygyna şatlyk goşup, olary täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýanyny belledi. Şeýlekem häkim ýurdumyzyň Daşoğlu vilayatyna işleriň ýagdaýy, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny ýerine getirmegiň barşy barada hatabat berdi. Vilayatyň owagçylyk toplumyna amala aşyrylýan işler, şol sanyna ýöňde boljak gallar ogny guramaçylyk geçirmek boýunça görülýän çäreler hatabatyň ödenini düzdi. Bellençi ýaly 145 000 hektar meýdanyna buğday hasyly ösürilip ýetişdirildi. Hasyly ýygnamak üçin diýeni ýygan kombaynlaryň 428-sini, galla kabul ediş nokotlarynyň 28-sini, hasyl daşamak üçin awtolog serişleriniň 2135-sini ulanmak gözeňde tutilýar. Şeýlekem häkim piýlendirmek boýunça meýilnamanyň ýerine getirilenligi barada habar berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Daşoğlu vilayatyna amala aşyrylýan ähli işleri, şol sanyna durmuş ykdysatydan ösüş boýunça kabul edilýän milli maksatnamalaryň şäherlerini, kesgitlenen çäreleriň ýerine getirilişini bir gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz owagçylyk puwdagyna amala aşyrylýan özgertmeleriň ähmiýeti barada aýdyp, buğday meýdanlaryna ýokary hili ýygyk edilmegine hemde geljekki bol hasylyň girebi bolan gowy çekişini bellenen möhletleri tamamlamaga aýratyn üns bermegi tapşyrdy.
Hormat prezidentimiz durmuş öýrümçilik hemde beýleki maksatly edýäsgalaryň gurulşy bilen baglanşyk meselelere geçip, olarda alınıp bolýan işleriň ýokary hilini we ulanmagy bermegiň möhletlerini öpçün etmegiň zerurdygyny öňsüçekdi. Hemde bu wagtda häkime anyk tapşyryklar berdi. Ministrler kabinetiniň göçme meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis şemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz ministrler kabinetiniň göçme meclisinde Daşoğuz vilayetini durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça bir näçe meselelere seretdik, käbir resmi namalar kabul etdik. Şunun bilen ministrler kabinetiniň göçme meclisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, alyp barýan işleriňizde ulus sünnükleri arzu edýärin. Soňra hormatly prezidentimiz Howa menzilinden dik uçurdy. Daşoğuz vilayetinde gurulşyga alınıp barlayan güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşoğuz Howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançasyna geldi. Elektrik geçirjeginiň gurulmagy ýurdumyzyň halkalaryň energi ulgamyny döretmek boýunça başbaşçynyň 20 ýyl taslamanyň üstünlikli durumşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Taslamanyň baş maksady elektrik energiýasiniň öňdürüşini artdyrmakdan hemde Aşgabatyň we vilayetleriň energi ulgamlaryny bütügi energetika halka birikdirmek arkaly içerki sarp edijileri energiýa bilen üpçünçiligiň ygtybarlygyny ýoklandyrmakdan ibaretdir. Güýjenmesi 500 kV bolan Howa elektrik geçirsiniň gurulşyk meýdançasynyň çägini ýurdumyzda halkalaryň energi ulgamy döretmegiň we ýakyn ýyllarda amala aşylmagy gözüňdätilýän elektroenergetika puwdagyna degişli taslamalaryň hem de olaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylarynyň tanıştyrşy boldy. Bu ýerde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Perçekov milli ykdysadymizi puwturandyrmakda mühim ähmiýeti bolan halkalaryň energi ulgamyny döretmegiň taslamary, olaryň gurulşyklaryna alınıp barlayan işler we degişli diskalaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylary barada hatabat berdi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzda elektroenergetika puwdagyny ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda elektroenergetika senagatynyň kuwwatyny artdyrmak, onuň maddi enjamynyň binýadyny puwturandyrmak we ulgamyň ähli düzümlerini ýygyderli döwre barplaşdyrmak boýunça toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Görkezilýän taslamalaryň gatarynda Türkmenistanyň energi ulgamynyň tutuş ýurdumyz boýunça hereket edýän umumy görnüşiniň çylgylary, ýurdumyzyň energi ulgamynyň eksport ugurlary, Türkmenistanyň goňşy ýurtlary berilýän elektrik energiýasynyň mukdaryny hem de ugurlaryny görkezýän taslamalar, Daşoğuz döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly dolanşyga geçirmegiň çylgylary we taslamary, Şeýlekem akal döwlet elektrik stansiýasyny utgoşukly dolanşyga geçirmegiň çylgylary hem de taslamasy, Balkan vilayetiniň Firdar etrawyna kuwwaty 10 megawatt bolan gün we ýel elektrik stansiýalarynyň ýerleşik ýerleriniň çylgylary hem de taslamasy, Şeýlekem Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrawynyň çägine gurulan energetika enjamlaryny awatlaş we hyzmat iş merkeziniň baş meýilnamasy hem de onuň taslamasy bar. Bellenşäli gurulan we gurulmagy meýilleşdirilýän ähli diskalaryň hormatly prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda häzirki zamanyň özüň tejribesi we ilmiň gazanlary esasynda enjamlaşdyrylýanyny, öňümçük diskalaryny dolandyrmak işlerine sanyl gomyň ornaşdyrylýanyny aýratyn bellemek gerek. Munyň özü hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna alınıp barlayan energetika siýasatynyň üstünlikli durumşa geçirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şeýlelikde döwletimiziň hemme taraplaryň alajak netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyzyň elektroenergetika senagatynyň öňümçük kuwwatlykları hasy ýokalandy. Bu bolsa diňe bir içerki sarp edijileri dol üçin etmek bilen çäklenmän, eýsem elektroenergiýanyň daşa ýurtlara eksport edilýän mukdaryny artdyrmaga da mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, bu gurda öňde durýan wezipeleriň dolu derejede ýerine getirilmeginiň ýazyrky döwrüň möhüm talabydygyna öňsüçekdi. Halkalaryň energi ulgamynyň diskalarynyň häzirki zamanyň özüň tejribesi esasynda enjamlaşdyrylmagy, onuň öňümçük düzümlerine täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrmagy bilen baglanşykly meseleler hemişe üns merkezinde saklanmalydyr diýip döwlet başçylygymyz belledi. Bu wagtda degişli ýol başçylary bir näçe tapşyryklar berdi. Bellenşäli Balkan Daşoğuz Howa elektrik geçirsiniň ulanmaga berilmegi bilen ýurdumyzda bir bütügi halkalaryň energi ulgamy emele gelýär. Bu bolsa içerki sarp edijileriň elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçünçiligini berkitmek bilen bir katarda ýurdumyzyň eksport kuwwatlyklarynyň artmagyny şertlendirer. Döwlet başçylygymyz bu ýurda ihlas bilen zähmet çekýän işçilere öz minnetdarlygyny ýetirmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikler arzu edip,
bu yerden Avtologda vilayetin Göyrogly etrafyndaky Garagum mallarçylyk hojalygyny tarap gurady. Arkadagly serdarymyzyň ulogy häzirki döwürde aýratyn gözel görnüşe eýe bolan Garagum tehrasynyň giňişligi boýunça ýola düşdi. Ýylyň bu patlanyna tehrada üýet bolşly TV görnüş emeli geldi. Garagum tehrasynyň baş bedegine urulan ösümlik dünýäsi insan kalbyna ýakymly täsir edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini, şol sanyna Garagum tehrasynda ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak ugruna toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Bu bolsa tehra çäklerini mallarçylyk ösürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlikde ýurdumyzyň mallarçylyk ulgamyny işlemek üçin döwlet tarapyndan oňy mümkinçilikleriň döredilmegi we mallarçylyga işi ýöretmegiň täze usullarynyň ornaşdyrylmagy netijesinde buğdagyň sazlaşykly ösüşi üpçün edildi. Bu bolsa çopanlaryň iş şertlerinden hasy gowranmagyny, olar üçin ykdysady beýikleriň ýokarlanmagyny üpçün edýär. Hormatly prezidentimiz vilayetin Göyrogly etrafynyň çägine ýerleşýän Garagum mallarçylyk hojalygynyň düýe çopany Atamrat Işanberdiýewiň goşuna geldi. Bu ýerde düýe çopany arkadagly serdarymyzy mehir garşylady. Bizim çopan goşumyza hoş geldiň hormatly prezidentimiz. Bizim goşumyzyň mehmany bolmagyny haýyş etýän hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz düýe çopanyň iş aladalary, mallaryň, bükünjüň öýre meýdanlarynyň ýagdaýy hemde çopanyň maşgala durmuşy bilen gyzyklandy. Düýe maly, dünýe maly diýen paýgatly jümläni döreden halkymyz düýe malyna aýratyn gadyr goýýar. Arkadagly serdarymyz bu görnüşleri syýlap, düýe malynyň ähmiýeti, onun süýdüniň, ýüngüniň, çalynyň we agaranyň insan saglygy üçin ýaramlydygy barada çopan bilen pikir alşdy. Hormatly prezidentimiň ýyligdary aladasy netijesinde mallarlaryň iş şertleriniň gowlandyrylmagy ugruna zerur tagallar edilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda düýeleriň halkymyzyň durmuşyna eýleýän ornuny berkitmek, arwana tohumynyň düýeleriň baş sanyny artdyrmak ugruna edilýän tagallarlaryň oňy netije berýänligi gowunulýy ýagdaýdyr. Düýe çopany düýedarçylykdan döwlet tapanlygyny, maşgalyk dağlary bolup bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşaýanlyklaryny aýratyn bellidi we döredilen ähli mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden alkyşlaryny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz agoýdy düýe çopany bilen söhbetleşigini dowam etdi. Düýe çopany arkadagy serdarymyza çopan goşuna gelip hal ahwal soraşynyň üçin tüý sürekden hoşallyk bildirmek bilen özüniň kärini usulyna işleýänligini, onun ören beýiklikligini gowunç bilen gurrun berdi. Hemde ähli owa rahmetkeşleri şol sanyna mahallarlar üçin döwlet tarapyndan zerur şertleriň döredilýänligini gowunç bilen belledi. Hormatly prezidentimiz owa rahmetkeşleriniň şol sanyna mahallarlaryň durmuş we iş şertleriniň mundan meýlekde gowlandyrylmagy ugruna döwlet derejesinde alada ediljekdigini aýtdy we çopany alyp barýan atyrly işlerini mundan meýlekde üstünlikler gazanmagyny arzu etdi. Çopan döredilýän ähli mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun sözlerini beýan etdi. Hormatly prezidentimiz biziň çopan goşumyza gelip biz bilen duşmaňyz, biz mallarlaryň, çopanlaryň ýagdaýyny soramaňyz, bizi diýseň begenlerde başymyzy göýe ýetirdi hormatly prezidentimiz. Biziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, tutýan tutumly işleriňiz hemişe rawaj alsyn hormatly prezidentimiz. Soňra arkadagy serdarymyz çopanyň alyp barýan netijeli rahmetine minnetdarlygyny şany höküminde oňa özüniň sowgatlaryny goşurdy. Düýe çopany özüne bildirilen hormat we gowşurylan sowgatlar üçin ähli maşgala agdalarynyň we düýedarlaryň adyndan tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýdyp, döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, mundan meýlekde ihlasly rahmet çekjekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz düýe çopanyny ýyl içinde uly hormatdan peýdalanýan käriň eýesi bolmagyň pardyşdigini belläp, oňa asly işine üstünlikler arzu etdi we birden ugrady. Sag bolun hormatly prezidentimiz, ýoluňyz ak bolsun. Sagaman baryň, hormatly prezidentimiz. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerden dikuçor meýdançasyna tarap ugrady. Häzirki döwürde Garagum tehrasynyň öz bolşly ösümlik we haýwanat dünýäsi, onuň tebigy aýratynlyklary hemde howa şertleri ilmi esasy öwrenilýär. Şunda türkmen halkynyň milli baýlygy bolan tebigatymyzy aýyry saklamak, şunuň bilen bagly meseleleri hemme taraplaryn we ilmi esasy çemeleşmek wajyp taplanylýar. Hormatly prezidentimiz dikuçorda Daşoğul vilayetiniň ekrançyk meýdanlarynyň suwur şulgamlarynyň ýagdaýy bilen tanışdy. Guşçor belentlikden Sevtiň çäklerine bar bolan suw akabalary, Türkmen derýasynyň we Şahenem derýasynyň ugrlary görünýär.
Şunda suw serişdelerinden netijeli peýdalanmak, suw gorlaryny talaby laýyk ulanmak meselleri döwletimiziň alyp barýan syýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny bellemeli. Köp ýyllaryň tejribesinden görkezişi ýaly ilatyň saglygy, durmuş we ekologiýa ýawydançylygy, ýurdumyzda adyk bolşugynyň üpçün edilmegi, bar bolan suw gorlarynyň netijeli peýdalanmagyna öz beýany tapýar. Döwlet başlarymyz vilayatyň ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligi, suw serişdelerine erejeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan işler bilen gyzyklanyp, uçuş makaly ýanyna bolýan Türkmenistanyň prezidentiniň owagçylyk meseleleri boýunça geňeşdi Ýazym Muradowa, Tewitiň suw gorşulgynlaryny degişli derejede saklamak boýunça alınıp barýan işleri talaby laýyk dowam etmegi tapşyrdy. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň suw gorşulgynlarynyň, suw goýjuluk deskalarynyň durkuny täzelemek, täze suw howdanlaryny gurmak işleriniň wajyplygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň udal beren tapşyryklaryna laýyklykda tutuş ýurdumyzda, aýratynda Daşoğul vilayetinde ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini gowrandyrmak boýunça maksatnamaly işler alınıp barýar. Şonuň bilen baglykda Düýeboýun suw howdanynyň gözbaş alýan Şahatynem we Türkmen derýalarynyň aralygyndaky amatly hasaplanýan künjekde uly gowrumly suw howdanyny gurmak boýunça degişli taýýarlyk işleri alınıp barýar. Ýadyrky döwürde wilayatyň suw üpçünçiligini gowrandyrmak maksady bilen ýeri gowrumly suw howdanlaryny gurmak, şeýle hem ýadyrky zaman täsir tehnologiýalary ulanmak arkaly suw gowrumly ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeler ketgilendi. Şeýle hem Şahatynem derýasynyň akabasyna beton örtügini düşemek meýilleşdirilýär. Gödüňlükliýän şäherleriň netijesinde Daşoğul vilayetinde ýakyn ýyllarda ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligi düýpli gowrandyrlar. Hormatly prezidentime de ýurdumyzda adyk howpsuzlygynyň berkidilmeginde we ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiliginiň gowrandyrylmagyna möhüm ähmiýeti bolan işleriň döwrüň talabyna we häzirki zaman almanyň täze gazananlaryna laýyklykda dowam etmelidigini hem de bir ugurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek ugrunda toplumlaryň işleriň amala aşylmalygyny tapşyrdy. Ýurdumyzda soňky ýyllarda ekrançylyk ösdürmek we suwdan netijeli peýdalanmak boýunça ägir turly tejribe toplandy. Şeýlelikde ýurdumyzda suwun ähtiýaçly gorlaryny döretmek, goýjuluk zerurluklar üçin kadyr şertleri kemale getirmek we suw üpçünçiligini gowrandyrmak boýunça toplumdaýyn işler amala aşylýar. Döwlet başlarymyz beý ugurda alınıp barýan işleriň wajyplygyna öňe çekip, olary häzirki zamanyň özüň tejribeleri esasyna iýilikderli dowam etmelidigini belledi we bu wagtda Ýazym Muradowa bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçeri Daşoğul şäheriniň halkary howa menziline gelip gönni. Hormatly prezidentimiziň Daşoğul vilayatyna iş sapary dowam edýär. Ne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golşy resminamaları bilen tanış edýär. Türkmenistanyň at gadanan halçysy diýen hormatly ady dakma hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe halkymyzy awadan we bagtyar durmuşda ýaşatmak, ruhy gymmatlyklarymy aýap saklamak, geljeki nesillerimize ýetirmek ugruna amala aşyrýan giňgerimli işler dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan gadymy milli halçylyk sungatymyzy ösdürmekde de öz beýany tapýar. Biz dünýä meşhur hallary dokuyan halçylarymyzyň çekýän tutun ýerli we dörejelikli zähmetine ýokary baha berýäs. Garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň milli halçylyk sunugatyny ösdürmekde halkymyzyň boýsunçyny öwürlen türkmen hallarynyň taýsız göderligini we nepetligini dünýä ýaymakda, hala çeper nagyşlar salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemem köp ýylyň dowamyny çeken halal we ahlasly zähmetini, hünär ustadlygyny nazara alyp, şeýle-de türkmen halkynyň bayramy münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şu raýatlaryna Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady dakmaly. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Aşgabat Çeper halçylyk karhanasynyň halçysy Arzygul Durdymuhammedowyna Qaqybaýewa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Bekardan Çeper halçylyk karhanasynyň haly ustahanasynyň halçysy Aýgözel Nurmuhammedowyna Esenowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Serdar Çeper halçylyk karhanasynyň önümhana halçysy Täjegul Nurmuhammedowyna Ýagmyrowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Bereket Çeper halçylyk karhanasynyň Balqanabad bölüminiň önümhana halçysy Jumaýul Saparmammedowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Daşoğul Çeper halçylyk karhanasynyň Guwada haly önümhanasynyň halçysy Ýazgul Begbaýewyna Söýegowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper halçylyk karhanasynyň halçysy Agabeg Amanowyna Hudaýberenowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper halçylyk karhanasynyň 3-nji önümhanasynyň halçysy Gulnara Çaryewna Rezwanowa. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halyç Çeper halçylyk karhanasynyň Sowgatlyk önümhanasynyň halçysy Dünýä Gözel Recep Gulyewna Ýalqapowa.
Türkmenhali Döwlet Birleşiginiň Halaçy Çeper halçylyk karhanasynyň halçysy Aknabat Çarýar Durdiýewne Mahramova. Türkmenhali Döwlet Birleşiginiň Halaçy Çeper halçylyk karhanasynyň 2-nji önümhanasynyň halçysy Ogulmurat Güýçgelliewne Qullyba. Türkmenhali Döwlet Birleşiginiň Mary Çeper halçylyk karhanasynyň Türkmenhali haly önümhanasynyň halçysy Ogulgözül İmam Qullyba. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy golçekde resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talap laýyk ýerine ýetirmän Daşow welaýatyny suw öpçünçiligini gowlandyrmak, suw serişdilerini tygşytly peýdalanmak, goşmaça gorlary döretmek we puduň desgalaryny netijeli ulanmak boýunça alınıp berilýän işlere gözegçilik gowşudan üçin suw hojalygy baradaky döwlet komitetynyň başlygy Baýjanow Güýzgelle Berkenç eglan edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gruziýanyň prezidenti Hanym Salome Zurabishvili we ýurdun ähli halkyna Gruziýanyň milli bayramy garaşsylyk güni münasibetli mähirli gutluglaryny we iňgo arzuwlaryny berdi. Türkmen döwletiniň başlygyny mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanym Salome Zurabishvili berkjan saglyk we bagtyarlyk Gruziýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we awdançylyk arzuw etdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňişlik Mejlisiniň karary bilen tanşadýar. Usat halçy Ogulgerek Berdimuhammedow we Türkmenistanyň atgadynyň halçysy diýen hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň Mejlisiniň karary. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň parasatly ýol başlygyna halkymyzyň medeni mirasyny, ruhy medeni gymmatlyklaryny, däpde surlaryny dikeltmek, gorap saklamak, ösürmek, wagt etmek we ony geljeki nesillerimize geçirmek barada ýurdumyzda alınıp berilýän siýasatyň netijesinde türkmen medeniýeti we sunugaty dünýä derejesinde dawaranýar. Kökleri asyrlaryň jümüşünden alyp gaýdan nesillerimize arka geçip gelýän milli elişlerimiz, hallarymyz, keçelerimiz, nepis keştelerimiz ajaýyp sunugat eser hökmünde dünýä ýaýlýar. Häzirki wagtda türkmen hallarynyň gadymdan gelýän nusgalaryny aýawly saklamak, bütün dünýäde wagt etmek boýunça uly işler alınıp berilýär. Mähriban arkadamyzyň milli halçylyk sunugatyna bagyşlanan Canly Ruwayat we Arşyň nepisligi atly ajaýyp eserleri yer ýüzünde el hallarynyň şöhratyny hasam belende galdyryp, halçylar üçin egsilmez ilham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Türkmen halsy halkara sergilerine ençemegede görkezilip, dünýäniň görnükli muzeýleriniň törüniň bedegine urildi. Bugünkü gün ajaýyp haly gölleri döwlet tugumyzy we döwlet tugramyzy bedeýär. Altyn asyr halsy 59 halyň dünýäde iň ulsy hökmüne ikrar edilip, Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Mähriban arkadamyzyň taýsy tagallarlaryny netijesinde türkmen milli halçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi dälmeden mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna goşuldy. Häzirki wagtda türkmen halkynyň maddi we ruhy gymmatlyklarynyň başga bir näçesini bu sanawa girdmäge hödürlemek boýunça işler dowam etdirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkymyzyň dünýä meşhur nepis el hallaryny döredýän çeper elli usatlaryň sarpasy belentden tutulýar. Türkmen halçylyk sunugatyny ösdürmäge, kemilleşdirmäge, ony geljeki nesillere getirmäge, mukaddes watanymyzyň şan şöhratly ösüşlerini çeper elleriniň uz barmaklarynyň döredýän haly göllerdir nagşylarynyň üstü bilen dünýä ýaýmaga münasip goşun usat halçylaryň berem Ogulgerek Berdimuhammedowadyr. Ol uzak ýyllaryň dowamyna Ahal welaýatynyň Göktepe şäheriniň haly karhanasyna bir kimse zähmet çekip, halçylyk sunugatynyň inçe tilsimlerini iş tejribesinde ulanyp, nusga we gölli we suratly hallary dokumakda usatlygyny görkezden eliniň çeperligi, özüniň zähmetçiligi bilen ýaşlary görüm-görelli görkezýän usat halçy hökmünde uly awraýa eýe boldy. Türkmenistanyň garaşdylygyny we öz ygtyýarlygyny putulandyrmakda, milli halçylyk sunugatyny ösürmekde, hala çeper nagyşlary salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemem köp ýyllaryň dowamyna çeken tutan ýerli we halal zähmetini, hünär usatlygyny, şeýle-de Türkmen haly döwlet birleşiginiň teklipnamasyny göz öňüne tutup, türkmen halkynyň bayramy münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňişlik Mejlisi karar edýär. Usat halçy Ogulgerek Berdimuhammedow Türkmenistanyň atgadynyň halçysy diýen hormatly ady dakmaly. Türkmenistanyň Milli Geňişlik Mejlisiniň başlygy Mämmedow Aşgabat şäheri 2022-nji ýylyň 26-njy maýy.
Ekowla paytahtımızda devam eden Akşehir Aşgabat adlı 21. Köpüğürlü halkara tergi öz işini tamamladı. Oň jemleje günüm özüne çekici tesirli wakalara bay boldy. Sergiň işiniň ikinji gününe de bu ýere ýygnananlar baş şähermeden ýeten sepketlerine geljeki ösüş meýilnamalaryny açyp görkezýän giňerimli sergidäki pavilionlarda şäher guruluşy dolanır şulganlary, inženýerçilik, ötçünçilik, ulug ara gatnaşyk, tenagat we durmuş düzümleri, guruluş kynda guruluşyk derişdeleri, enjamlar we jemagat tehnikasy, ekologiýa, awadançylyk, sandylgam, syýahatçylyk ýaly ýürüte bölümler bilen ýakyna tanışdylar. Nowatak sergä ýurdumyzyň we daşary ýurt kompaniýalarynyň hemde kärhanalarynyň köp sanysy, ministrliklerin hemde pudoklaryň dolanış edaralarynyň wekilleri, Türkmenistany işleýän diplomatik edaralaryň, halkara gurumlaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Däp bolan bu çäre uly gyzyklanma bildirilmeginiň sebäbi öz-özünem düşünükliler. Aşgabat ikrar edilen iri iş ugurlyk hemde meden merkeze urulmak bilen okuny ösýän häzirki zaman şäheriň täsir nusgasy. Bu ýerde hemmedat adamyň bähwidine gönükdirliýär diýip, günüň ikinji ýarmyna bu köpüğürlü seriň ýapylyş dawaratyna çykyş edenler bellädiler. Onun barşyny sergiýe gatnaşyjylary degişli resmi namalar gowşuruldy. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzda ýylyň talibi döwlet bilim bäsleşiginiň jemleje tapgyry geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hemem kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň beleglikde eglan eden bu bäsleşiň esasy maksady iň täze tiltimatly enjamlarda işlemege ukyply, zekinli, başarjan talipleri ýüze çykarmakdan ibaretdir. Ma'lum şäli ýylyň talibi döwlet bilim bäsleşigini özüniň ýokary görkezjileri boýunça tapawutynyň talipleri gatnaşýar. Olar adly talip haky we tölegli ýokary okuw mekdeplerine soňky jemlenen ýarym ýyllykdaky gazanan netijeleri boýunça aýratynlykda kesitlenilýär. Şeýle-de ilmi dörejilik we dersara bäsleşiklerini gazanan üstünlikleri, medeni köpçülikliň çärelere gatnaşygy, sport üstünlikleri, köpçülikliň habar beriş derejlerine çykyşlary üçin kesitlenilen bal ulgun bilen bahalandyrylyp, her ýokary okuw mekdebinden iň soňky netije gazanan talip jemleje tapgyra gatnaşmagy hukuk gazanýar. Jemleje tapgyrda ýokary okuw mekteplerine wekilçilik edýän talipler Türkmenistanyň jemgyçilik durmuşyny öwreniş dersi, kompýuter sowatlylygy, türkmen dili we ingliz tili dersleri boýunça taýýarlanan test sowallaryna jogap berdiler. Şeýle-de talipler saýlap alan ugurlary esasyna sahna çeperi goýuş, aýdym sazly erkin çykyşlary boýunça özara bäsleşdiler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilen bu bäsleşikde baş bayragy Türkmen Owakyjylyk Universitetiniň 5-nji ýyl talebi Kadir Amanow, 1-nji orny Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň 4-nji ýyl talebi Şatlyk Tekaýew, Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň 4-nji ýyl talebi Aýgul Çaryýew, 2-nji orny Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Universitetiniň 5-nji ýyl talebi Diyar Ihtiýarow, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň 5-nji ýyl talebi Nepes Saparnazarow, Türkmen Owakyjylyk Institutynyň 4-nji ýyl talebi Cennet Bäşimow, 3-nji orny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 5-nji ýyl talebi Gonça Gurbanowa, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaryş Institutynyň 4-nji ýyl talebi Gülnawa Saparowa, Maýkuly adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 5-nji ýyl talebi Gülzada Gullurdaýew, Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Harby Deňiz Institutynyň 5-nji ýyl talebi Amalgelli Berdiýew dagymy nasip boldular. Ýeňjileri Türkmenistanyň bilim ministrliginiň we Türkmenistanyň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň taýýarlan diplomlary we sowatlary gowşuruldy. Mahlasy berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynçy döwrüne ýaş türkmenistanlylara özleriniň zekinini, ukyplaryny, mümkinçiliklerini açyk görkezmek üçin oňaýly şertler döredilýär. Ýaşlaň kämillik ýoluny öňe ilerleme uğruna edýän ägirt uly aladalar üçin bäsleşik gatnaşanlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 26-njy maýda saat 20-den 27-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ýetip bulatly howa bolup adkym ýaş şary ýerlerim çakma mümkin. Buna tardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar.
Ahal vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup yağış şağır yıllarım çakma mümkün. Demirad günatardan teyli sekundu 9-14 metre etken şemal uçur. Hava gecesine 10-20 gradus gündüzüne 22-27 gradus maylı olur. Mari vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup az kem yağış şağır yıllarım çakma mümkün. Demirad günatardan teyli sekundu 9-14 metre etken şemal uçur. Hava gecesine 17-20 gradus gündüzüne 22-27 gradus maylı olur. Lebap vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup az kem yağış şağır yıllarım çakma mümkün. Demirad günatardan teyli sekundu 9-14 metre etken şemal uçur. Hava gecesine 18-23 gradus gündüzüne 25-30 gradus maylı olur. Daşoğlu vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup Demirad günatardan teyli sekundu 8-13 metre etken şemal uçur. Hava gecesine 15-20 gradus gündüzüne 23-28 gradus maylı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ötkapdyran bulutly hawa bolup gecesine we ýerden ýağış şağır ýyllarym çakma mümkün. Demirad günatardan teyli sekundda 8-11 metre etken şemal uçur. Hawa gecesine 16-18 gradus gündüzüne 22-24 gradus mayly bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 27-sinde magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşları yaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtkapdyrýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýledäki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene getirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuzlyk bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz gelen islemlik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan äkli wagtlarda ösüşler ebetlenýär. Äkli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.